Bütün dünya sağlık innovasyonu geçirilen şehirleri döwrümden kämillige tarap öňe ymtylşyna alamatlanýan ajaýyp arkada şäherinde egsilmez ruh bilen hemde uly joşgyna wesendim. Köpetden ýetgenäki tebigatyny ajaýyp kunjuguna ýanlanana aýdym sağdan uwady uzaklara ýansalap, göwnleri häzirki wagtda we mediýany bahar pasynyň gözelliginiň gaýtaranmajak görküne bagş etdi. Sağdınlyk şäher hökmüne köpçüliklerini velosipedli ýürüşiň arkada şäheriniň giň arasy hemde töweregi ajaýyp owadan disgalardan ibarat köçelerini uğru boýunça alınıp barylmagy hemmeleň ünsün çekýär. Çünki munyň özi arkada şäheriniň gözelliginden lezzet almagy da ajaýyp mümkinçilik döretdi. Ýürüşe gatnaşyjylaryň belent ruhy keýpi çaglygy bahar pasynyň dynja şunyň seheriniň hoştaplygy bilen ýakymly sadaşyp, ruhyň götürje temizlik kalpara ornaşdy. Köpçüliklerini velosipedli ýürüşe gatnaşyjylar saglygyň her bir adam üçin bolşaly, tutuş jemgyýet üçin hem uly gymmatlyklaryny öýrenip oňa düşünýärler. Çünki oly beden taýdan sagdyndan hemde güýç kuwatyň, zähmet hemde döredijlik işleriniň mumany awadan durmuşyň göz başydyr. Şähere gatnaşyjy illeşmede berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe bu meseleniň Türkmenistanyň durmuş urly döwlet siýasatynyň iller tutulýan urlarynyň biri bolup durýanyna, şununla baglykda häzirki döwürde watanymyzda giň erme ewron köpçüliklerini beden terbiýe sagaldyş hemde sport hereketini ösdürmäge aýratyn ünsürliýanyna dogry göz ýetirýärler. Hereket etmek, gedelenişleri amalaşdyrmak hemde boş wagtyny peýdaly we işden geçirmek üçin ajaýyp serişde bolan velosiped ulagyň ekologiýa taýdan iň arasy görüş hasaplanýar. Hemde sport ulagy hökmünde uly meşhurlygy eýdir. Bütün dünya sağlyk gününe köpçülik bolup bu ulagy arkaly hereket etmegiň däwi ulmagyny gazanmak, jemgyýetçilik ötüşiniň kämilligini üçinetmekde öňe tarap ädileni uly ädimdir. Gahrman arkadamydan başyny başlayan jemgyýetiň täze ekologiýa medeniýetini kemale ýetirmäge gönükdirlerini bu ajaýyp hemde peýdaly däpler halkymyzyň uly gollagyny hemde halkara derejesinde giňden makullanmagyna eýe boldy. Şeýlelikde bugünkü sene bagşanyp arkada şäherine geçirilen köpçüliklerini velosipedli ýürüş bütün dünýä sağlyk gününe sport bayramçylygy häsiýetini berdi. Şu pursatlarda arkada şäherine velosipedli ýürüşe gatnaşyjylary özleriniň ýurdumyzda amalaşylýan beýik özgertmelere dahildyklaryna buýsanlar. Olaň durmuşymyzda hasam gowlanyrmak, onuň many mazmuny ýokurlanmak bilen baglanşykly işlere goşant goşmagy bilen meýilleri hemmeleri bir bütüň maksada baglanşdyrýar. Ol maksat bolsa, gahrman arkadamydan hemde arkadagy gahrman serdarmydan töweregine puto jewslikde, mehriban watanymyzy hasam gülledi we sürmekden ibaratdyr. Munyň özi ýurdumyzyň ähli ösüşleri, sagdynlyk hereketlerine hemde durnukly ösüş maksatlarynyň gazanylmagyna öz bolşuly goşantdyr.